Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Sahih Muslim hadis kitabında geçen hadisinde diye "Sınfan min ehlin nar lem arahuma kavmun ma'ahum siyatun ke'eznibatil bakari yadribuna bihan nas ve nisa'un kasiyatun ariyatun mumilatun mailat ru'usuhunna ke'asnimatil bukhtil ma'ilah la yedkhulnal cennete ve la yecidna rihaha ve inna rihaha la yucedu min masirati kaza ve kaza." Ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aydiya bu ümmetten niye menin görmediğim iki topar insan çıkar deyip aydiya. İntak yok diye men olar görmek diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem emma neyme son çıkar şol iki topar insan niye. Şoların bir kim ellerine diye sığırın kuyruğu yalı kamçılar bilen insanları urup sütem ediyenler, zulüm ediyenler, haksızlık ediyen insanlar diye. Demek ümmetin içinde şeyle bir zalimler peyda olacak, adamlar urup yencip sövüp zulüm edecek. İkinci topar hayfi Peygamberimizin peyda bolar diyen ikinci topar hayfi ümmetin içinden diye Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem geyniligi yalanaç diye. Geyniligi yalanaç meylettiren meyleden zenanlardır. Geyniligi yalanaç şu açık söz Müslüman doğanlar. Kasiyatun ariyatun geyniligi üstünde eşik var mı? Var. Emma şol bir vaktin özünde yalanaç. Yani ol geyin eşiği onun avratını örtmeye. Şeyle var Müslüman zinanlar var şu vatka şul hadiste değil şey alakka geyniligi. Geyniligi yalanaç. Geyiniptir emma nam örtmelerini örtmeye. Peygamberimiz şöyle kasiyatun ariyat geyniligi yalanaç diye meylettiren meyleden zinanlardır. Seyrediyen yankıdışımda eşiği ba emma hemme yer bilirip dur. Anırsı versi tuңarıp dur. Örtülmelerini örtmendir. Saç açık dur, döş açık dur. Bütün bedeninin ağzaları yeke sanap durmak gerek değil. Hemmesi görünüp dur. Yani üstüne şeyler var, eşik giyip dur, şöyle eşiği çıkarsan hem giydirsen hem tapavut etmeye, hemme bedeni tutuşluğunu, boyu, sirati, figurası hemme zaten bilirip dur. Var mı şeyle insanlar şu ümmetin içinden peyda oldu mu? Çıktı mı? Çıktı. Hatta Mekke müşriklerinin, kafirlerin ayarları hem bulun giyinişi alakka giyilmeyedi. Ama giyinensak da bizim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in haber verişi alakka ki şu haber vermeklerinin özü hem bir mucize. Peygamberimizin dişi alakka bizim içimizden çıktı şolar. Ve giyinensam şu da burada beter köp çıktı. Gözümüzle görüp otuyoruz. Özü Müslüman diye kurulasyon ben Müslüman diye, Peygamberimiz gavuriyan diye, Kur'an'a iman ettim, ahirete iman ettim diye, ben Türkmen diye, ama giyinişine seyrediyem. Ol yolun çıkan kafir denenler yalakka. Belki onun niyeti ol del, ağlanıp, bilmeyen, düşünmeyen ediye, moda deyip ediye, yeni vardat deyip ediye, ama daş sıfatı şollara men zap dur. Neyme? Kasiyatun ariyat. Giyiniligi yalanaç. Ne şol hili giyiniyen Müslüman qıydılar, Türkmen qıydılar, gelinler, ina Peygamberimiz hud sizin şu bolup görüşüňiz barda 1400 yıl mundan öň hadiste aytyp koyupdyr. Size diýipdir näme şol hili geyinýänlere geyiniligi ýalanaç diýipdir. Jinsly, futbolkaly, ýa bolmasa ýanky ýalakka aýagynyň ýarysy açyk eşiklerge ýalar, qyska, dar, şuňa meňzeş. Hatta Türkmen köyüne geýäýände hem dar giyse hemme yer töňörüp dur, çişip dur, bildirip dur. Bu da geýiniligi ýalanaç. Erkekler ünsün çekip dur, geýiniligi ýalanaç şol. Peygamberimiz näme şey diýip habar berip goýupdyr. O näme etdi? Näme diýdi? Meýl etdiren. Yani erkek kişi görse gözüne şoňa meýl edýär. Çünki näme? Allah Taala goýupdyr. Erkekde şu da näme? Zinana meýl edýär, tebigatyna ba. Bir-birine karşı näme meýl goýupdyr. Haçan ne görse, şo näme? Şonu meýl edýär, isleýär şonu. Şoňa seredýär. Peygamberimiz näme diýdi? Meýl etdiren. Köpüsgem näme maksatlaryny geýnýär şolaň? Şeýdi üns çekmek üçin, erkekleri näme ünsüni çekmek üçin, görünmek üçin, özüni görkezmek üçin. Bu näme diýär? Meýl eden zinanlardyr. Özleri hem şolar erkeklere meýl edýär.
Allah saklasın. Beynen sağımına bizim içimizde şu hili adaylar bolup dur. Ve Peygamberimiz devam ediyor. Kelleleri düyan örküşleri yali tüngörüp duranlar diye. Düyan örkücüne hilek tüngörüp dur, bildirip dur. Kelleler şol hilektir diye. Yani günümüzün dilinden aytsak pırçoska deyip tüngördük koyarlar. Çiğ işirip ullokan edip. Ha bir ulu iş bitiren yalak edip kayşarışıp toyda onunla bununla şey deyip çıkkalar. Musulman falan. Musulmanın asla bu hildat bolmalı değil. Musulman saçının, musulman zinan saçının yekece tarını keseki erkeğe görkezmeliler. Şoň özü günahkarçylyk. Emma näme çiğşirip, ullokan edip, tüngördüp, beter näme şey deyip, ulu iş bitiren yalak edip kayşarışıp çıkkalar. Daşaryk. Keseki erkekler näme ahram erkekler öňünde. Peygamberimiz näme diýär? Kelleleri duýan örküşleri ýaly tüngörüp duranlar diýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeyle bir jikmejik şunu haber var ya 1400 yıl bundan öň ol wagt musulmanlaryň içinde bu hilzatlar ýokdy. Hawa kafir denanlar geýnýär o hili. Emma musulman denanlaryň içinde ýokdy. Emma Peygamber ummatynyň içinden çykar diýdi şolar diýdi. Şu wagtym geýnansam çykdy. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýişi alakka. Soň näme diýdi Peygamberimiz? Olar diýdi cennete girmezler. Cennetin iyisine almazlar. Cennete girme anırda dursun ya. Cennetin iyisine almazlar diye. Aslında cennetin iyisi diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem uzak ağırlıktan gelýändir diye. Cennetin iyisi şeyle vur hoş, şeyle vur yakımlı, uzaktan hem gelecek diye insanın burnuna. Emma şol uzaktan hem iyisi gelecek cennetin iyisini şu hili geýnýän, geýniligi ýalaňaçlar, dar geýýänler, jinsi geýip örtmelerini örtmän şey dip daşaryk çykýanlar, kellesini tüngördüp ýörenler, ýakasyny açyp saçyny selkeledip ýörenler, Peygamberimiz şu iyisini hem almaz diýdi şu denanlar diýdi. Indi şunu şu hadisi musulman zenanlar, şu hili geýnýän musulman gyýdylar, türkmen gyýdylar, gelinler gowy pikirlenmeli. Biz bunu size yamanlık islap ya bir yigrenmek üçin ya biri yigrendirmek üçin diýilýän zatlar däl. Birinjisi şu bizim boynumyzyň borjy. Biz bilýän okan adamlar, talipler, mollalar, ahun şu zatlar aýtmaly. Gatwarsalarym, halamasalarym biz haka aýtmaly. Çünkü bizim boynumyzyň borjy. Kıyamet günü näme biz aýtdyk, ne bilýärdik, biz ýetirdik. Bul bir. İkinci musulman doğanlar. O hususan şol hili geýnýän musulman uýalarymyz, jiglerimiz, türkmen gyýdylary. Bu söz men sözüm däl. Ya bir plan ahunyň sözü däl, plan alymyň, plan şeýhiň sözü däl. Kimiň sözü? Alemleriň Rabbi bolan Allah Taalaň saýlan peýgamber, kıyamet peýgamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin aýdan sözleri. Ve bu hadis nerede geçiyor? Sahih Müslim'de geçiyor. Sahih Müslim demek näme musulman doğanlar bilýäňizmi? Sahih Müslim'de okulan hadisler goýa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ağzından çıkan ýalak. Aýry şu görnüşde geýnýän musulman türkmen gyýdylary. Eger Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem siziň öňüňizde durup, ey musulman gyýdy, ey türkmen, ey ümmetim, sen şeýdip dar geýme, ýarym ýalaňaç geýme, geýniligi ýalaňaç geýme, geýniligi ýalaňaç bolma diýse näme diýerdiňiz, näme jogap bererdiňiz? Men inanýan elbetde şular näme diýerdi? Hawa diýerdi, bolýa diýerdi, etçekal diýerdi. Onda eger musulman bolsak, ha Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ağzından eşitdik, ha ana şu Peygamberiň aýdyny bize kitap arkaly bize ýetirilipdir, ikisiň bir zat musulman doganlar. Uýalarymyz, jigilerimiz, şu hili geýnýänler, ýarym ýalaňaç geýnýänler, biz aýyplap, garalap, ýigrenmek üçin diýemizok, gowluk islap diýäs. Ene edil şul menden eşitdiňiz ýa plan ahunyň eşitdiňiz däl şul. Edil Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemden eşitdiň ýalak diýip kabul ediň. Peygamberiň hadisi şul. Şunu gowy oýlanyň. Peygamberimiz bize äga edýär, ümmetin aýallaryna äga edýär, geýniligi ýalaňaç bolmaň. Başka ol ahlaksız ayarlar yalakka erkeklerin meyledip her hilep geyinip erkeklerin özüne meylettirip ol hili bolmaň diye. Kelläňi tüngördyp ýörmäň diye. Uns çöküp onda näme? Musulman gyýdy şu zatlary eşitip
Musulman gelin şu zatları öğret almalı. İki günlük dünya. Avadanına bu insanı peyder eydip gezersin. Yüzündeki çıkı durtuk çıksa sen yüzün görür yalak olmaya. Sana avadanlığı beren, sağlığı beren Allah. Kıyamet günüm hasap vermeli. Dünya diyanına her iman geçik gidiyor. İki günlük ozuk buzuk ona muna eşiğe ona muna ağırlanıp her hilek sıfattan sıfata girmeli değil. Allah'ın buyruğunu, Peygamberin buyruğunu unutmalı değil. Öz davini, desturunu, yolunu, yorulgağını, Türkmençiliğini unutmalı değil. Bir yurda varanda başka bir türlü, yine başka erkekten başka türlü olup sıfattan sıfata halin hala girip görmeli değil. Bu Müslümana gelişmeye, Türkmene gelişmeye. Ve Müslüman doğanlar şun içine, şu aydılanların içine yine de internette her hilek suratını koyan qıyıdlarım giriyor şun içine. Her hilekke yarın belana suratlarını koyan qıyıdlarım şun içine giriyor. Näme her hilek olup surat düşüp bana Instagram'da ya başka yerde paylaşıyorlar. Şu da utançsızlık, hayatsızlık, yankı geynilgi yalanaş diyeni meyleden meylettiren ya. Koyyan ama şunu özüne layık koysunlar deyip bir 5 manatlık bir şeyle bir kadar zatlar için maskara olup şunal zatlar ediyorlar. Şu da şu hadisin içine aydılanın içine giriyor. Şu hadiste aydılan zatın içine giriyor. Meyleden meylettiren. İnternette koyya. Özün meyle diye görsünler şunu deyip görüp şuna bir zat yazsalar, layık zat koysalar begeniye. Ulu iş bitiren ya. Asliyetinde bir nadanlık ve akmaklık. Müslüman zinana, Türkmen kıyızına hiç gelişmeyen zat.